Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Saudi Arabistanına sapar edýär. Kerry'niň Riyadda aýlygyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň daşary işler ministrleri bilen duşugynda Iran bilen ýadro gepleşikleriniň häzirki statusy meselesini hem gozgajakdygy habar berildi. Gelin bu maglumaty ýoşanany gurbandan dinläli. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Saudi Arabistanyny aýlyk hyzmatdaşlyk geňeşiniň daşary işler ministrleri bilen duşup, olary Iran bilen alınıp barlayan ýadro gepleşikleriniň durumy barada gysgaça maglumat berdi. Kerry'niň Riyadda 5 martda Saudi Arabistanynyň, Kuweytiň, Bahreýniň, Kataryň, Birleşen Arab Emirlikleriniň we Omanyň ministrlerine Tehran bilen ulalaşygyň Irany ýadro ýaragyny edinmäge ýol bermejegini hemde onuň Abbasanyň regional howpsuzlygy meselelerini özünden goýun hoşlugyny aňlatmajagyny anandyrmagyna garaşylýardy. Kerry soňra Saudi Arabistanynyň täze padşahy bilen gepleşik geçirmek üçin Riyadyň etegindäki Dirýaga bardy. İran gepleşikleri 5 goşmak bir döwletleriniň, Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň, Orsiýatyň, Hataýyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň Tehrany ykdysady sanksiýalar ýatyrmagyň deregine uran waýlaşdyrmak programmasyndan el çekmäge ırma urun alyp barýan diplomatik tagallalarynyň bir bölegi bolup durýar. İsrail ýaly Hewtiň sünni ýolbaşçylygynak Arab döwletleri hem şaýlaryň ýolbaşçylygynak Iran ýadro ýaragyny edinip, ýakyn günlerde edenligini ýokarlanyrjak bolýan bolmasyny ipguman edýärler. Iran özüniň ýadro programmasynyň diňe parahatçylykly maksatlardan uğralýanlygyny, ýa-ni diňe elektrik togyny öndürmek we medisina barlyklaryny geçirmek üçin tekrarlaýar. Emma BMG-nyň ýadro gödökçüligi guramasy Halkara Atom Energiýasy gurulugy Tehranyň gödökçülere gizlilikde ýadro ýaraklaryny ýasamak islemeýändigini anyklamaga şert töredip, ýadro ýaraklaryny ýaýratmalyk şertnamasy boýunça dogry hyzmatdaşlyk etmeliligini aýdýar. Fars aýlygynyň Arab liderleri Iranyň Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejimine gollaw bermegi, Tehranyň Yemeniň paýtagtyna ýelen şaý fitneçilerini arka durmak wagtda hem arada bildirýärler. Kerry Şweýsariýadan uramanyň Iranyň daşary işler ministri bilen soňky geçirilen gepleşiklerde käbir ilerlemeleriň bolanyny aýtdy. Ol bu gepleşikler çekeleşikli diýip atlandyrmak bilen ol bir ýerde henidem düýpli ara tapawutlar we edilmegi zerur möhüm seçkiler bar diýdi. Zarif Iranyň döwlet eýçiligine prestewesine biz alalasy gelmekden beýle bir daş däl. Ol ýerde doldurulmaly boşluklar bar, çynlakay boşluklar. Emma biziň öňe süýşmäge ukymyň ýokdugyny aňratmaýar diýdi. Şu aralykda Kerry'niň kömekçileri Şweýsariýada jurnalistlere Iran bilen 5 goşmak bir döwletleriniň arasynda martyň aýagyna berlenen çarçuwlaryň syýasy alalasy gelinmek üçin entek päsgelçilikleriň az däldigini aýtdylar. Gepleşen taraplar jemleýici alalasy gelmegiň ahyrky möhletini 30 iýuna berlediler. 5 goşmak bire girýän 6 döwletiň daşary işler ministrleriniň hemmesiniň ilçileri 5 martda Şweýsariýada Iran araçylary bilen alınıp barlayan gepleşikler Kerry bilen Zarifyň arasynda 15 martda boljak innik tapgır duşuklaryň öň syrasynda dowam etdirmek kararyna geldiler. Martyň aýagyny çarçuwlaryň alalasy gadanmaga gönükdirilen gepleşiklere gatnaşan 6 döwletiň biri bolan Hataý 5 martda şertnamanyň golay gelen bolmagynyň ahmarlygyny aýtdy. Kardeşim Ýoşanany gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gürjistanyň öňkü prezidenti häzirki wagtda Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenkonyň administrasiýasynda maslahatçy bolup işleýän Mikhail Saakashvili Birleşen Ştatlary Ukrainany harby maksatly ýaraglar bilen öpçün etmäge çağırdy. Gelin bu barada kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinläli. 4 martda Birleşen Ştatlaryň daşary gatnaşyklary boýunça komitetiniň ýygnagynda çykyş eden Saakashviliniň aýtmagyna görä, ösen Rus harby tehnikasyna garşy durmak üçin Ukraina tanka garşy ulanylýan ýaraglary we beýleki harby serişdelere mätäç. Saakashvili Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjylaryna ýüzlenip şeýledidi. Only the swift and immediate action of the US government to train and equip the Ukrainians can stop. Diňe Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň Ukrainalary türgünleşdirmek we harby serişde bilen üptün etmek boýunça gysgaly we netijeli hereketleri Putiniň transatlantik planlaryny puza çykaryp dünýäde olar soğuruş döwrüne emele gelen global deň agramlygy bolmagy gönükdirilen strategiýasyny durdup biler.
deconstruct the transatlantic architecture, to deconstruct the post-Cold War order. Deyip Saakashvili belledi. Şeýle-de ol zerur goranyş ýaraglary berilmese Ukraina diýen ýurt saklanyp galmaz diýdi. Şol bir wagtyň özünde öňkü Gürji prezidenti Germaniýanyň Kiýewiň ýarag bilen üpçün edilmegine göwünsizdigini aýdyp, bu mesele boýunça Birleşen Ştatlaryň Ýewropalılar bilen bilelikde işleşmelidigini belledi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Kiýewi harby ýaraglar bilen üpçün edip etmezlik meselesini çözmäsi inanşýar. Birleşen Ştatlaryň Ýewropa işleri boýunça sekretarinyň kömekçisi Victoria Nuland'ın aýtmagyna görä, Obama Amerikan gulluklaryndan Ukraina hökümet güýçlerini nädip ýaraglandyryp boljakdygy barada maslahat sorapdyr. Bu meseleler şol sanda Rus tehnikasyna gönden göni gaýtagyl berip biljek harby serişdeleriň görnüşleri henüz hem gözden geçirilýär diýip Nuland 4 martda Daşary işleri boýunça komitetiň duşugynda belledi. Birleşen Ştatlaryň Respublikan we Demokratik partiýasyndan ençeme kanun çykarjy Ukraina goranyş maksatly harby ýaraglary uğratmak baradaky pikir gollaýar. Şol bir wagtyň özünde Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bolsa bu pikire garşy çykýar. Saakashvili Ukrainadaky uruşda eýleýän pozisiýasy üçin Russiýa garşy girdilen sanksiýalar hemişe peýdaly bolsa-da, diňe sanksiýalara dayanmak töwekkülçilikli siýasat bolup biler diýdi. Ol munyň sebäbini Rus prezidenti Vladimir Putiniň gepleşiklerde artykmaçylyk gadanmak üçin hassa köp Ukraina territoriýasyna eýlep, şondan peýdalanyp günwatary öz sanksiýalaryny ýatyrmaga mejbur etmek boýunça gepleşikleri geçirmäsi inanşmagynyň mümkindigini belledi. Şeýle-de öňkü Gürji prezidenti Ukrainany sowuk uruşy döwründe günwatar Berliniň strategik taýdan ähmiýetliligi bilen deňedi. Ol Ukraina şunyň günwatar Berlinidir we ol has köp goralyp biliner diýdi. Saakashvili Russiýanyň günorta günler Ukrainada has köp territoriýany basyp alyp, Kiýewdäki hökümeti agdarmasy inanşmagynyň mümkindigini hem sözüniň üstüne goşdy. 2008-nji ýylyň awgust aýynda Russiýa bilen Gürjistanyň arasynda gysga wagtlyk uruş bolany Saakashvili Gürjistanyň prezidenti wezipesini ýerine ýetirýärdi. Kärdeşim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada maglumatlar azathabar.com web saýtymyzda hem siz üçin el ýeterlidir. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derwede.net ýa-da qaragum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň käbir böleklerinde Türkmenistan tarapyndan amalaşdyrylýan elektrik öpçünçüligi kesildi. Muňa Owganystanyň Türkmenistan bilen serhediniň golaýyndaky Faryab ýylaýatynyň Döwledabad etrafynda ýakynda bolan hüjümleriň netijesinde elektrik sütünleriniň zaýylanmagynyň sebäp bolanlygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň Döwledabad adly etrafynda Awgan güýçleri bilen talip ýaraglarynyň arasynda çatışyk boldy. Uruşda Türkmenistandan iberilýän elektrik energiýanyň sütünlerine ziýan ýetdi. Elektrik liniýasynyň kesilmegi sebäpli Faryab welaýatynyň merkezi Meýmene şäheri, Döwledabad, Şirintegap, Jymabazar adly etraplaryň ilaty elektriksiz galdy. Döwledabad etrafynda Awgan güýçleri bilen talip söwüşçileriniň arasynda çaknaşygyň bolandygyny Anhoy etrafynyň hakimi Sultan Sanjaram tasdiklady. Elektrik geçirji sütünlere de uruşda ok degendigini hakim ma'lum etdi. Habarmanyň dowlaty wagtynça bolupdy. Uruş barakem. Döwledabad etrafy Türkmenistanyň serhed ýakasynda ýerleşýär. Türkmenistanyň serhediniň golaýynda talip jeňçileriniň we merkezi Aziýaly jahatçylaryň ýerleşendigini ýerli resmiler aýdýar. Hakimiň aýdysyça uruş bolan ýer Döwledabad adly etrawyna degişildir. Döwlet garşydaşlary bilen Awgan güýçleriniň arasynda ençeme sagatlap çatışyk bolupdyr. Anhoydan Meýmene şäherine gidýän umumy ýoluň ugrunda uruş ýüz beripdir. Döwledabad etrafynda howpsuzlyk şertleri gowdal. O ýerlerde talip topary hereket edýär diýip Anhoy etrawynyň hakimi Sultan Sanjar Azatlyk radiosyna aýtdy. Uruş takriban bolupdy bir 20 marbat uruş boly Döwledabad welaýat. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň merkezini we ençem etrawyny elektrik tok bilen öpçün edýär. Faryab welaýatynyň elektrik energiýa idarasynyň başlygy
Seyit Abdülhamid'in aýtmagyna göre akşam sagatlarında atışık başlanıptır. Gündüz sagat 3:50 uruş dowam edipdir. Jeňçiler dağın üstünden raketa atýar. Elektrik liniýalarına da zeper etdi. Raketa gelip elektrik sütünni bilinden omurdy. Şo sebäpden elektrik tok kesildi diýip Seyit Abdülhamid Azatlyk radiosuna aýtdy. Uruş bana kadar saat 8'de şuraya da ta uçmasayım çözkeçe. Şu tağlısına rakıt aldık böyle. Uruşda ziyan çeken elektrik liniýasyny düzeltmek heniz başartmandyr. Raketa yumuran elektrik sütüni gaýtadan dikellilmändir. Ýöne tiz fursatda ziyan çeken elektrik geçirjisi düzelir. Onun üçin biz alada edýärs diýip Faryab welaýatynyň elektrik energiýa idarasynyň başlygy aýdýar. Karmım kılarmaydı birden şurokının yere kelmedi, hücum getirmediler. Dağlatakla şişikler oldu. İl behvetli proyektlere talibanlar ön ziyan yetirmeyerdi. Soňky günlerde Demirgazyk Awganystanda talep söwüşçileriniň güýçlenendigini bilermenler aýdýar. İslam döwleti atly toparyň agdalarynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşendigini ýerli resmiýetler boýun alýar. Şaýmardan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň türmelerinde ýeten tutsaglaryň ykbaly barada türkmen häkimetlerinden maglumat talap etmek boýunça olary diri görkezüň atly halkara kampaniýasy 2000-nji ýyllaryň başynda tutsag edilen soň ykbaly nämälim galýan 66 tutsagy hasaba alanlygyny aýdýar. Bu görama şu aýda şol tutsaglardan 3-üsiniň doglan gününiň bellenýänligini ýatladýar. Kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatyny dinläli. Olary diri görkez kampaniýasy Facebookda türkmen türmelerine diriten hasaplanýan tutsaglaryň üçüsiniň Guwans Jumaýewiň, Roz Jumaýewiň we Serdar Rahimowyň mart aýynda doglan günleriniň bellenýändigini habar berip, türkmen häkimetleriniň adam hukuklary babatda halkara normalaryna laýyklykda tutsaglar barada maglumat bermek borjyny ýene bir gezekge atlatdy. Bu kampaniýanyň olary diri görkezin Türkmenistanyny dereksiz itenler diýen atlan çap eden hatawatyny 10 ýyl gowrak mundan odal uzak möhletli tutsaglyga höküm edilen we häzirki günne akwal näwelli raýatlaryň 66 hakyny maglumat berilýär. Mart aýyny doglan günü bellenilýän Guwans Jumaýew olarky prezident Niýaz Hynjanyny kastetmek finansygyny aýplanmagynyň öň işre wats biznesmenni. Uwanjyň kakasy Roz Jumaýewiň bolsa türme basaran wagt hem ýaşy bir çene baran adamdy gaýdylýar. 3-nji martda 64 ýaşda olan Serdar Rahimow türme basarmagynyň öň jurnalist, jemgyýetçilik işgäri we diplomat, siýasy lider hökmünde tanarypdy. Ol 1973-nji ýylda Moskwa Döwlet Uniwersitetiniň jurnalistika fakultetini tamamlap, 1990-njy ýylyň iýulyna çenli Türkmenistanyň Döwlet Tel Radio Gepleşikler Komitetine ýol başçylyk edipdi. Soňra Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň ideologiýa boýunça sekretarlygyna bellenipdi. Serdar Rahimow 1990-njy ýylyň ýanwaryna Türkmenistanyň Pakistan Islam Respublikasyndaky geňeşçi ilçiligine bellenilýär. Ol Pakistandan dolanyp gelenden soň sosial ulgamlarda ýazylmagyna görä Türkmenistanyň Kommunistik Partiýanyň işini keltmek işine aktiw gatnaşýar we 2002-nji ýylyň dekabryna prezident Saparmurat Niýaz kastetmek finansygyny aýplanýar. Serdar Rahimow 2003-nji ýylda tutsag astyna alınıp 25 ýyl türme tutsaglygyny höküm edilýär we şondan bäri ondan hiç bir habaryň ýokdugy aýdylýar. Kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Serdar Rahimowyň doglan gününi onuň ortatdaky ýoldaşlary hem bellediler. Ortadan Kommunistik Partiýasynyň agdaty harby howa güýçleriniň general maýory Evgeniy Kopyshew Serdar Rahimowyň ykbaly barada maglumat berilmegini sorap, türkmen häkimetlerine eden ýüzlenmelerini çağırışlaryna degerli jogabyň alyp bilmänligini Azatlyk radiosuna gurrun berdi. 3 марта исполнился день рождения замечательному человеку. 3 mart ajaýyp adam, türkmen halkynyň wepaly ogly, ortatyň dostu we öz manyly ömrüni türkmen we urus halklarynyň dostlukda, hyzmatdaşlykda ýaşaşmak üçin eline barny eden Serdar Rahimowyň doglan güni. Gynansak da Serdar Rahimow 2003-nji ýylda olarky prezident Niýaz Hynjanyny kastetmek finansygy diýilen iş bilen barlykda toslama aýplama bilen ýagny şol kastetýis finansygyna gatnaşan hökmünde 25 ýyl türme tutsaglygyny höküm edildi. Ödüm türme basanlaryny maşgalasy, dostlary we tanyşlary bilen habarlaşmasy etdiler. Garyndaşlar ondan şondan bäri hiç bir habar alyp bilmeýärler.
saglygy, hal ahwalyny çykmagy hem bilmeýärler. Как он себя чувствует, как его здоровье, в каких условиях он находится. Евгений Иванович, siz we sizin guramaňyz Türkmenistanyň häkimetlerine soňky ýerde kaçan ýüzlendiňiz we näme jogap alyp bildiňiz? Ну, я скажу, что мы неоднократно, практически ежегодно, все эти годы Biz şu ýyllaryň ähletini hakykatda her ýyl Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasyna, dürli jemgyýetçilik guramalaryna haty berýär. Meniň özüm ýoldaşlarym bilen Moskwada Türkmenistanyň elçihanasynyň öňünde Arahimov boşatmagy talap edip pikete gatnaşdym. Bir gezek Türkmenistanyň Orsiýetdäki öňkü elçisinden jogap aldyk. Ol maňa hat ýazyp biziň hatlarymyzyň ähletiniň Türkmenistanyň ýaşullar geňeşine geçirilendigini, olaryň Arahimov'un möhletinden öň türmeden oşadylmagy baradaky meseleni ara alyp maslahatlaşjakdyklaryny habar berdi. Emma şondan soň hiç bir netije bolmady. Biziň soňky hatlarymyza bolsa jogap bermek hem behetdiler. Türkmenistanyň her bayramçylykda jenaýat eden adamlar möhletinden öň azatlyga çykarylýar. Emma Arahimov ýaly adamlar ömrüni türmede geçirýär. Bu bir tarapdan gaharyň getirýär. Ikinji tarapdan bolsa, häzirki Türkmenistanyň höküm sürýän rejimiň demokratikdigine uly şübhe döredýär. В демократичности того режима, который правит сейчас в Туркмении. Türkmenistanyň türmelerinde direksiz ýeten türkmen kommunistleriniň lideri Serdar Rahimov'un ýoldaşy Orsiýetiň Kommunistik Partiýasynyň agzasy Yevgeniy Kopyshew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aýtmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle Facebook hem WhatsApp sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tesvir ýazyň. Azatlyk radiosy siziň pikirlerinizi garaşýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda senagatçylar we telekeçiler bileleşigi ýurtda malaşyrylýan iri we uly bolmadyk proýektleriň aglaba köpüsine gatnaşýar. Bu bileleşige döwlet gaznasyndan uly mukdarly ýeňillikli kredit pullary hem berilýär. Döwletiň hasabyna gurulýan obyektleriň ençemesi boýunça tender bäsleşligi hem senagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň gatnaşmagynda yglan edilýär we geçirilýär. Soňky ýyllarda öz başlyk syýasy partiýasyna hem eýe bolan bu bileleşigiň aktivligi Türkmenistanda oligarklar gatlagynyň döremegine ýol açýarmy? Kardeşim Muhammed Tahiriň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aman Murat'a telekeçiler we senagatçylar bileleşiginiň döredilerine indi epes wagt boldy. Elimde edilşok bir maglumat var. Şonda 2014-nji ýylda hökümet tarapyndan berilen 41 milliard dolara barabar kontraktlardan yerli firmalaryň paýyna düşeni 16 milliard dolar diýilip aýdylýar. Bu beýanat hem ýanky şu telekeçiler bileleşigi tarapyndan ýaýradylypdyr. Indi kontrakt berilen yerli firmalaryň haýsylardygy barada maglumat ýok, hem olaryň şo bileleşige agza bolup bolmanlygy barada hiç ýyly maglumat berilmendir ýanky beýanatda. Bu bileleşik käbir halatlarda hökümetiň adyna tenderde yglan edýän bolup görnýär. Käbir habarlarda olam gözümildi. Bileleşigiň Amanmuradagy esasy wezipesi näme? Siz bu barada nähili maglumat alyp bildiňiz, wezipesi näme? Bileleşigiň baş wezipesi bir ýurtda işäwürligi, ýagny terekeçiligi ösdürmek. Sebäbi Türkmenistan hökümetiniň iqtisady programmasynda gory ýyllarda örümçiligiň 70%-iniň suhbeçilikdäki sektorda önlerilmegi häli şunda aýdylýar. Bir agwalýan birleşik, ýagny senagatçylar hemde telekeçiler birleşigi soňky döwürde uly guruluşlar barýar, ýa bolmasa ýurtda mebel önlermek diýen ýazatlar bilen meşgullanýar. Al senagatynda da yeterlik paý bar. Ýöne bir elbetde tutuşur ýurtda işäwürligiň biznesin ösýärligine şaýatlyk edýän ýagdaýda eýsem şo bileleşigi eýçilik edýän bir näçe adamlar toporunyň bähwide aralyp amal edilýän işler. Amanadagy sözüňiz bilen şu bileleşik tarapyndan soňky döwürlerde amal aşyrylan ulakan proýektlerim bar diýdiňizde bir adyna zat biljekmi, nähili proýektler amal aşyrdy ýanky bileleşik? Ine şu bileleşik bir vilayet merkezleriniň ählisinde soňky 3 ýylda uly gowrumly vilayet kitaphanalary salyndy. Şeýlede vilayetlerde uly gowrumly owadan ülkäni öwreş muzeýler salyndy. Şolaryň ählisini senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolup durýan
Guruluşuk binalar sallılar. Senagatçılar we telekeçiler birleşiginin agwasy bolup durýan edara kärhanalara, guramalara halkara ähmiyeti bolmadyk islenlik guruluşy işleri ýa-da beýleki işler ynanýan. O amanmadagyň ýaňşy senagatçylar, telekeçiler bileşigi bilen baglanyşykly. Gurama agza bolmak bilen kontrakt alyp bilmegin arasynda haýsy bir baglanyşyk barmy ýerli firmalar gözüňde tuýdamady? Bar. Ol sebäbi şol bileşige agza bolmadyk firmalaryň kontrakt almaga ýa-da özüniň proýekti bilen tender geçirilýän tenderlere gatnaşmaga umumyň hukugy bolsa-da ýöne hiç wagt şolar ýeňiz bolýan ýeri ýok. Ahyrky netijede şol bileşige agza bolup durýan guramalar, edaralar, kärhanalar ýeňiz bolýar. Amma da onda eger şeýle güýçli bolsa bu bileşik, oňa agza bolmagyň şertleri, düzgünleri näme aňsatmy oňa agza bolmak? Yok, o agza bolmak beýle aňsat däl. Olary bilen tarap edilýän zat öň alyp baran işleriň, häzir alyp barýan işleriň sanyny hödürlemeli. Hem de geljekde alyp barjak işleriň proyektini, iş planyny hödürlemeli. Ine şo zatlar bir oňlansa, ondan olary agzalyga kabul edýärler ýöne bar agza bolmaga münasip paýlanynda da oňa tölenýän tölew agzalyk tölew bir wada giriş bulundy. Bimeçwer uly. Geçen ýyl şol $1500 çemetdi. Häzir öňe dollaryň hymmeti ýokarlandy, manadyň hymmeti tezelli entek şonu şül agza bolum plansy töledim diýen telekeçämen duşmadym ýöne aslynda da agzalyga gaty berk gödöwçilik edilýär bileşigiň ýokary ýol başçylary tarapyndan. Amanmada beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Türkmenistanly ýa-da Aman Murat Bugayew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gaderly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Vey diýsen vey waspyatyr, ot diýsen ot waspyatyr. Neber suwunladyň barýan ýerleriň işini çeýreden atdy. Her getdanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şolady. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? İçin ummatlaman sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Hormatly radio dinleyijileri, şunu bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Sazlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.